Salam eziz watandaşlar. Düýn bolan wakadan köp adamyň habary bardyr. Lebap welaýatynyň Çarjew şäherinde Gagarin mikroraýonynda gazdan patlama boldy. Başymyz sag bolsun watandaşlar, doganlar hemmämiziňem. Ölenlere Allah rahmet eýlesin, kalanlaryam Allah sabyr bersin. Yani bu bir agyr travma boldy. 38 watandaşymyzy kaýbetdik. Zaten şu Çarjew şäherinde 2-3 ýyldan bäri bir Felaketler ýagy tutdy Allah sonumyzy haýyr etsin inşallah. Şu ýerde ýazan watandaşymyza jogap bermek istedim. Hökümat suçlumy dep. Tabii ki hökümat suçlu. Suç bilmeseňizlerem hökümatdan göresizler dep ýazan. Başga kimden göreli? Başga ýurtlarda mesela ýene Türkiýede gaz edaralaryny her kim yani gazçylar gelip barlap gidedi. Hemme zat takip edediler. E, neme üçin bizlerde şuniki tek zat yok? Kim suçlu muňa? Halk mı suçlu? Gelip barlap durmaly öýde öýleri gazçylar, gaz edaranyň e, işçileri. O pul almayı bilediler. Baran wagtyň öýe gelen wagtlar mesela pul alyp ims-ims ağzını yapyp sesini çykarmyn gidediler. Korrupsiýa öwrenipdiler hemme edaralar. Şonuň üçin hökümat suçly. Kalanyny ýany sizler kommentariýalarda ýazyň eger men ýalňyş aýdyp oturan bolsam. Soňam watandaşlar aýtmak istedigim ýene bir zat bar. Bizler uje topraklarymyzy watanymyza saýyp çykmaly wagtymyz geldi kažется. 2-3 ýyldan bäri Allah bizlere mesaj inmedi oturan. Bizlerem sesimizi çykarmyn oturypmyz. Bir agzybir bolmaly wagtymyz geldi. Bir el-ele berip agzybir bolup watanymyza, topraklarymyza saýyp çykaly doganlar. Bizlere hiç kimden kömek ýok, özümiz kömek etmesek. Şonuň üçin inady goýalydan bir-birimize saýyp çykyp, halka saýyp çykaly, watanymyza saýyp çykaly. Ýaňy hem belläp geçdim. Lebap welaýatynyň Çarjew şäheriniň Gagarin mikroýonynda 43-nji domda patlama bolany. Bu hazir wideo çekenim sebäbi durmadan kommentariýalar izli-izine kommentariýa ýazyp otypdy. Kaýsy dom, nirde bolan, nime bolan dep. Şunuň üçin ýene wideo çekin dedim. Internetler ýapyk şu ýerde watandaşymyz ýazan iki günden bäri internetlerimiz ýapyk bizleriň Türkmenistanda. Bizler hiç kimden habar alyp bilemiz ýok. Bunu nime üçin ýapadylar interneti? Nime haklary bar internetleri ýapmaga? Bizleriň ýurt içinden habar alma hakymyz ýokmy? Hökümetiň bunu ýapmaga haky ýok. Şunuň üçin halk halk bolup bizler internetiň açylmasyny trebut etmeli. Hakymyzy trebut etmeli. Bizlerem ýurtuň içinden çagalarymyzdan habar almak hakymyz bar. Internetler ýapmaly emes. Internet wes dünýä boýunça işledi. Nime üçin bizem Türkmenistanda ýapyk postoýanno? Şunaka bir zat bolan wagty hemişe ýapyk goýadylar interneti. Bizem hak hakymyz ýokmy çagalarymyzdan, ýakynlarymyzdan habar almaga? Interneti aç hökümat. Aç interneti. Hakyň ýok interneti ýapmaga.